Hemmäňe salam. Siz Texnahoz kanalyny. Meniň adym Emir, başlaýyn. Ýadyňyzda bolsa, öňki videolarymyzda biz Alcatel kompaniýasynyň öňdürýän 2 tane smartfony seredipdik. Olar Alcatel 3X we Alcatel 1B smartfonlardy. Bugünkü videomyzda biz kompaniýanyň ýende 2 tane smartfony serederiz. Olar Alcatel 1SE we Alcatel 3L smartfonlardyr. Gelin olary kutudan açalım. İlki bilen Alcatel 1SE smartfonu seredelim. Görüşümüz ýaly smartfonun kutusunda smartfon barada käbir maglumatlar berilen. Onun arasında iň esaslarynyň biri bu 4 GB RAM we 128 GB hemişelik ýatdyr. Bella geçmeli zat bu baha segmentde 128 GB smartfonlar diýsen seýrek duş gelýändir. Ýene-de bir aýratynlyklaryň biri bu 4000 mAh batareya, 8 ýadrolyk prosessor, barmak izo koyucu skaner ve Face ID teknologiyalardır. Gelin smartfonu kutudan açalım. Görüşümüz ýaly kutuda smartfonun özi. Ayıralım. Başka näme maňaly seretýär. Hemişe ýaly gerekmejek kagazlar. Gora plyonkasy. Ýöne köýjü silikondan ýasalan gora çyhaly. Zaryat vermek üçin niýetlenen kabel we nauşnikler bardyr. Bu zatdan aslında gara aýyrýas we smartfonuň özüne seretýär. Smartfon şuňa paketiň içinde gelýär. Renk kowadan. Plyonkasını aýyrýas we smartfonumuzy ýakalyň. Smartfonumuz ýanýança onuň daşky keşi barada awaja gurrun edelim. Smartfonun öň tarapy dol aýdan ýasalan. Easy we kaptal ramkalary bolsa plastikdir. Men pikirimçe bu renk diýsen owadan görünýär we ol awaja bolsa da smartfony öz bahasyndan gymmatrak hem görkezýändir. Smartfon elinde diýsen rahat oturýar. Onuň sağ tarapynda ses sazaýjy düğmeler we power knopkasy bar. Ýokarysynda 3,5 mm jack nauşnikler üçin çykyş. Çep kaptalyna bolsa ýöride Google Assistant çagyrýan knopka we SIM kartany salmak üçin ýetlenen yer bardyr. Smartfon gynansak da micro USB-den zaryat alýar. Şeýlekem smartfonuň aşagyna dinamikler hem ýerleşdirilen. Smartfonumyz ýaly gelin onu ilkinji nastroykasyna edelim. Smartfonda 720x1520 piksel gatnaşykdaky bolan IPS ekrany oturdulan. Onuň gatnaşygy 10.9'dur. Başta seredäýmäni ekran 10 ýalyk erwet hem däl. Ýöne awaja smartfony ulanyp başlanymyzda oňa maksimum ýagtylygyň, şeýlekem awaja renkligiň ýetmeýänligi duýulýar. Ýöne bu baha segmentde 10 ýalyk erwet ekran hem däl. Smartfonun içinde esasy bellemeli zat korobkadan Asfalt Nitro oyunu ýazylygydyr. Onu açıp arkaý oýnap bilersiňiz. Alcatel 1SE 28 nanometrde esaslanan prosesorda işleýändir. Elbetde 2020-nji ýyl üçin bu diýsen köne tek proses, ýöne smartfonuň bahasyny ýadymyza salýas we bu zatlara gözümiz hem ýumşak bolar. Ýene bir smartfonuň aýratynlygy ol öz bahasyndan has gymmat görünýändir. Arka tarafyndaky gara plastik ýörüte tekstura bilen örtülen. Bu bolsa oňa elinde ykjam oturmany we elinden tötenliginden gaçmak ýagdaýlardan smartfony goraýandyr. Smartfonuň arkasynda 3 tane kamera bar. Olar 13 megapiksellik esas obyektiv, 5 megapiksellik portret düşürmek üçin niýetlenen we 2 megapiksellik makro düşürmek üçin niýetlenen kameralardyr. Dogry maýsam bu smartfon surat düşürmek üçin niýetlenen däl.
Ýöne bir zat düşünmeli. Egerde siz mobil fotograf bolmak isleýän bolsaňyz, onda siz öz büdjetiňizi hem azajyk ýokary galdyrmaly bolýarsyňyz. Barmak iýde goýjy skaner smartfonuň arka tarabyna ýerleşdirilen we onuň ýerleşen pozisiýasy barmak üçin diýsen rahatdyr. Barmak gön skaneryň üstüne düşýär. Ýöne skaneryň işleýiş tizligine käbir soraglar bar. Bu meniň bilen skanerlaryň arasynda iň tizleriň biri toşna däl. Gelinini Alcatel bir SE smartfonu baradaky pikirlemede jemläliň. Bu smartfon elbette gündelik durmuşda ýöneköýçi meseleleri çözmek üçin, oňa jaň etmek üçin, messengerlarda oturup hat pet alışmak üçin erwet smartfon hem däl. Ýöne-de egerde siz mobil suratçy bolmak isleýän bolsaňyz, onda bu smartfon 100 götürüm siz üçin niýetlenmedikdir. Gelinini Alcatel bir SE smartfonu gara aýralyň we inlik smartfonumyza seredeliň. Bu Alcatel 3L ýanky smartfonumyzdan bir segment ýokary, gymmat smartfonlaryň biri. Bu hem korobkasynda smartfon barada käbir maglumatlar berilen. Olaryň esasy 3 tane kamera, barmak izo goýjy skaner, bunda hem Face ID tehnologiýasy bar, 4000 mAh batareya, 8 ýadralyk prosessor we 6.22 düýmlük HD+ ekrandyr. Gelin onu kutudan açalyň we smartfona seredeliň. Görüşümüz ýalyk smartfonlaryň bahasy näçe ýokarlygyna olaryň gaplanyşy hem üýtgeýär. Bu smartfon diýsen beýleklerden oğudun we öz bahasyndan hem gymmat görünýändir. Entek bunu gara aýyrýas we korobkada başga näme bardygyny seretýär. Benim pikirimçe berde üýtgeçler ýokmuka diýen. Şol bir öňkü gerekmeje kagazlar, goro plyonkasy we çykaly zaryat berýän enjam we nauşnikler üýtgeçler ýok. Berde esasy zat bu smartfonuň özü. Gelin yüzünden plonkalar aýralyň we smartfona seredeliň. Smartfonun arka tarapy diýsen ogudan hem de üýtgeç görünýär. Renkler edil plan renk diýip aýdyp biljekler. Belli bir burçtan seredemizde bol gara gök şeyler aksar edemizde eýam ol gara fiolet renklere öwürlüp durly renklerde öwsýär. Smartfonu ýakalyň. Smartfonumyz ýanýança onuň aýagyk dizaýny barada ýene-de görüň edeliň. Smartfonumyzyň sag garasynda ses saýjy knopkalar we hem de power knopkasy bar. Gapdalyna bolsa ýene-de Google Assistant çağırmak üçin niýetlenen aýatyn knopka we sim kartalary ýa-da micro SD salmak üçin niýetlenen slot hem bardyr. Bu smartfon hem gynasakda micro USB'den zaryat alýar, aşagynda şeýlekem mikrofonlar ýerleşdirilen. 2020-nji ýylda çykan smartfon üçin micro USB port diýsen köne portlaryň birim diýip pikir etýän. Ulanjylar ýan Type-C portlary doly öwrenişdiler. Ýöne bu smartfonuň esas aýratynlygy onuň isqi tarapyndadyr. Ol diýsen owadan ýöne hemişeki bolşýalyk owadanlygymyz barmak izleri ören, çalp çöpleýändir. Smartfonuň öň tarapy Gorilla Glass aýnasy bilen goralan. Arka tarapy we gapdal ramkasy doly plastikden ýasalandyr. Ýöne bellemeli zat ýanky smartfonumyz bilen deňeşdiremizde gapdal ramkasynyň plastigi has gymmadrakdygy eýän bildirýär. Ol renk boýunça da alolak demire meňzeýändir. Bu smartfonu edil Alcatel bir SE smartfonda ýalyk 720-1520 piksel gatnaşykdaky bolan IPS ekran oturdulandyr. X smartfonuň arasynda tafawut diňe prosesordadyr. Bu Alcatel 3L'ň içinde 12 nanometrlik Helio P22 prosesory oturdulandyr. Bu prosesor smartfonu eline alyp onu yakanyňdan we göni ulanyp başlanyňdan özüniň gowdugyny we ulanmaklykda hiç hilek bir kynçylyklary ýetirmeýänligini bildirýär. Alcatel 1 SE'de prosesoryň pesirek bolanlygy sebäpli smartfon awadyk doňýady we göni açanmazdan ol bir şusturja işlänokdy. Şeýdip aýdalyň, bu smartfon bolsa Alcatel 3L bolsa göni açanmazdan şustur işleýär. Smartfonun arkasında 3 tane kamera var.
Olar 48 megapiksellik esas obyektiv, 5 megapiksellik portretler üçin niyetlenen obyektiv, şeýlekem 2 megapiksellik makro düşürme üçin niyetlenen obyektivlerdir. Şeýlekem smartfonda 8 megapiksellik öňki front kamera var. Esasy kamera barada aýsak, ol elbetde Alcatel 1B we Alcatel 1S smartfonundan kän gowy. Ýöne Alcatel kompaniýasynyň 2020-nji ýyllaky flagmany bolan Alcatel 3X bilen deňeşdirilmezde ol elbetde utulýar. Ýöne bu diýilligi siz bu smartfony alyp gündelik durmuşda bir hiç ýyl surat düşürip bilmersiňiz diýmekle gaňydan ok. Elbetde siz daşary çykyp bir isleýän zatlaryňyzy surata video alyp ýa bolmasa dostuňyz bilen selfie düşüp olary sosial torlarda paýlaşyp arkaýyn bilersiňiz. Bu hiç ýylak bir size diskomfort salmaz. Şeýlekem barmak iýde goýjy skaner barada aýtsak, onu ol hem edil Alcatel 1S smartfonuна gaýrak diýsen gowy ýerde ýerleşýär. Barmağın gönü skaneryň üstüne geçip ýatýar. Skaneryň işleýiş tizligi bolsa Alcatel 1S-den has gowudur. Elbetde Alcatel 3X smartfonuň izinden ýeten ok, ýöne onda da öz bakasynda diýsen gowy we diýsen çalt işleýär. Barmagymyz diýerýär we smartfon gönü açylýar. Şunluk bilen Alcatel kompaniýasynyň 2020-nji ýyllaky öndüren smartfonlarynyň ählisini ýatlap geçirýär. Bizde testde bolan we häzirki wagtda brandyň iň arzan smartfonlarynyň biri bolan Alcatel 1B, ondan soň ondan bir segment ýokardaky bolan Alcatel 1S şol smartfon iň bellemeli esas aýratynlygy ol bara elimde has gowturýar beýleklerden. Şeýlekem onuň daşky sypaty öz bahasyndan diýsen gymmat smartfona beňzeýär we öz bahasy üçin 4 GB-lyk RAM we 128 GB-lyk hemýeşilik ýat berýän digital smartfon diýsek hem ýalňyşmaz. Ondan soňra iň soňky seredemiz Alcatel 3L smartfony. Bul hem bularyň ikisinden has çalt işleýän prosesor bilen tapawutlanýar, şeýlekem has gowrak kameralar bilen tapawutlanýanlar. Bul bolsa Alcatel kompaniýasynyň 2020-nji ýyllaky öndüren flagman smartfony Alcatel 3X. Bu smartfon barada giňişleýin biz öňki videomyzda gurrun beripdik. Ony hem görüp bilersiňiz. Sylkalary videomyzyň aşagyna goýdum. Şunluk bilen biz bugünkü videomyzy jemleýäs we sizi Alcatel brendi bilen tanıştyryp, size telefon saýlamaklıkda az olajak kömek edenlersi pikir etýär. Ýene bir esasy bellemeli zat Alcatel kompaniýasynyň resmi distribütory Türkmenistanda bardyr. Bu diýilligi bolsa siz islenlik smartfondan birini alanyňyzda size 1 ýyllyk kepillik berilýändir. Indiki videolarymyzda görüşýänçek hoş sag bolun.